adaşdyrma. Soň ýylymy tapmaryn. Bu çal kelläň içem dolu dumanlan. Bu ýaşdan soň aýyplary ýapmagam, berilen ömrüň çägi ýaly gümanla. Gümanlarıma aýyrmasyn imanlan. Boylar satyn alınmasyn yamanlan. Tugoleyler göge galyryp oynar, agrammat ýeňil bolsa tamanlan. Her ýaşyň göterýän ýükü bar eken. Her zadyň öz çeni çaky bar eken. İl gözüne düşen bir ara ýykan nefimi de soýdurmasyn tawanlan. Nefibede ýagşy günler ýar bolsun. Ýazda ýagmar, başymyzda gar bolsun. Ene toprak, ata mekanı zor bolsun. Dert belalar geçip gitsin sowaňdan. Dağıtlı doğdun dağıtsan, uçup hovany. Meger hiç dat batıp bilmez hovuňy. Şamar ýylan ýal döksen govuňy. Bagyt taparsan munna eden towaňdan. Ağız aşa yetse burnu kanatma. Günnip günniň sallanşagyny ügretme. Gözüm açık soňky ýoly ugratma. Dileglerim seherlerde, sabaňda.